İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu Senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım Senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana taşırdım Salam, mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şugunki programmamıza. Men sizin şugunki programma qoşulup bilýäniňizde ören şad. Ýadyňyzda bolsa, biz geçen gepleşigimizde Hudaýyň sesini nädip tanamaly? Şu barada sizin bilen bir näçe aýatlary bilelikde seredip geçdik. Şeýle hem biz Musaň durmuşyny Hudaý nähili gürläpdir. Şu aýatlara seretdik. Gidegon ene şol Israýlyň serdarlarynyň biri bolan şoň bilen Hudaý nähili gürleşipdir. Ene şu barada Hudaý nähili şolara perişte diye käbirine gidegona Hudaýyň perişteti şeýle diýdi diýip biz şonu okap geçdik sizin bilen. Ses Hudaýyň sesini eşitipdir olar. Soň biz şeýle soradyk şuňky gün Hudaý biziň bilen nähili gürleşýär. Soň men sizin bilen käbirdatlary paýlaşdym. Şu gün Hudaý biziň bilen näme diýdik? Öz mukaddes sözüniň üstü bilen gürleşýär. Tebabi Musaň döwrüne hem Eyüp biz o barada da gurrun etdik. Eyüp'ün döwrüne, Gidegonyň döwrüne Hudaýyň sözü entek bolmadyk. Şu günkü günne bizde Hudaýyň mukaddes sözü elimizde bar. Şu biziň üçin edil kartaýaly, biziň durmuşymyzyň kartaýaly. Haçanla biz şonu açyp okap, men geçen gepleşikde de diýdim şonu okap, ýatlap, gije günnüz Hudaýyň mukaddes sözü barada oýlanyň diýe, ene bu Mezmur kitabynyň 1-nji babyny siz özüňiz okap bilýäňiz. Hatda gije ýatamyda da şol Hudaýyň sözüni biz ýatdan çykarmaly däl. Şeýle ýagdaýda biz Hudaýy gowtanap, oň sesini hem tanaýat öz mukaddes sözüniň üstü bilen. Ol şu günkü günne biziň bilen sesli gürleşmeýär Hudaý. Öz mukaddes ruhunyň üstü bilen, öz mukaddes sözüniň üstü bilen, hem biziň dilegimiziň üstü bilen Hudaý biziň bilen şeýle gürleşýär. Şu günkü gün biziň durmuşymyzda. Soň men bu barada siziň bilen bir näçe aýatlary paýlaşypdym. Siz bilýäňiz, şu aýatlary özüňiz okap bilýäňiz, olaryň biri 2-nji Timoteus 3-nji bab 16-njy 17-nji aýatdy. Şu ýerde Hudaýyň mukaddes sözüniň näme üçin gerekdigini barada Pavlus bize düşündürýär. Bu bizi dogrulukda terbiýelemek üçin peýdal diýdi. Şeýle biziň günlük durmuşymyzda etýän günälerimizi bize paş etmek üçin. Hem bizi yola getirmek üçin. İsa Mesih'däki täze durmuşda bizi yola getirmek üçin Hudaýyň sözü biziň günlük durmuşymyzda zerur bolandat. Soň biz ýene näme diýdik? Hudaý şeýle hem her hili wakalaryň üstü bilenem diýdik. Bunun biziň durmuşymyzda bolup geçen her hili wakalar, ýagdaýlaryň üstü bilenem biziň bilen gürleşýär diýdik. Ene şonu biz 1-nji Timoteus 1-nji bab 5-nji aýatda da siziň bilen teredip geçipdik. Şu ýerde Hudaý bize näme üçin öz mukaddes sözüne tawşyryklary berýär. Ene şol imanlara birek sebebi nämedi? İmanlaryň birek sap ýürekden töýmek üçin hem hakyky imandan döreýän söýgü bilen birege ýardam etmeklik üçin Hudaý bize öz şol mukaddes sözüne bize şeýle tawşyryklary beren ekeni. Ene şoňa da biz siziň bilen geçen gepleşigimizde teredip geçdik. Hem şeýle hem biz 1-nji Petrus 3-nji bab 16-njy aýatda da Hudaýyň öňünde hem beýlekleriň öňünde biz öz wyjdanymyzy arasa saklamaklyk barada siziň bilen gurrun edip geçipdik. Täbi haçan da biz wyjdanymyzy arasa saklasak, şonu biz Hudaýyň mukaddes sözüni okamyda Hudaýdan anyk eşitip bilýär. Eger biziň kalbymyzda şol päklik bolmasa, ene bu biziň Hudaý bilen gatnaşygymyzda näme diýdik? Päkilçilik, bökdönçlük berýär. Ýöne şol Hudaý bilen gatnaşygymyzda biz
kalmadı pek saklasak şeylen birek bilen bolan gatnaşykly kalmadı pek saklap hem Hudaýa kalmadı açıp saklasak şonu Hudaý tediň bilen hemişe öz mukaddes sözüňizi bilen mukaddes ruhuňyzy bilen gürlemäge taýar. Ýöne biz şonu Hudaýdan almaga kabul etmäge taýarmy oň hakykatlaryny. Ýene de Hudaý başga bir paylaşak adam şu gün ol biziň şol aňymyzy edil Hudaýyň pikir etmege terbiýeleýär. Täbi İsa Mesih'te şu ad bizde täze durmuş bar. Şoň üçin biz öz tenimizi kalmady hem tenimizi hem aňymyzy terbiýelep otur. Şu täze durmuşy endi getirmäge biz terbiýeleýär. Täbi şol praktikaty hiç bir zada biz eýe bolup bilmeýär. Biz şonu fiziki durmuşda da görýäňiz. Praktika bardadı kämil etýär. Şeýle dämi? Praktikaty bolmaýar. Ene Rimler kitabynyň 10-njy babynyň 2-nji aýatyny Pawlus bize näme diýär? Bu dünýäniň ýörelgelerine uýgullaşak bolmaň, tersine pikirleriňizi täzelep ödgörüň. Şeýtdiňiz Hudaýyň islegine düşünmegi, ýagny ony nämäniň hoşal etýändigini, nämäniň oňat we kämildigini bilmegi başarardyňyz diýär. Anyk Hudaýyň sözi bize jogap berýärdi. Görýäňizmi? Anyk jogap berip otur. Bu dünýäň diýse de ne Hudaýyň paçalygyna degişli diýär. Şoň üçin siz bu dünýäň ýörelgelerine uýgullaşak bolmaň diýär. Siz şu öz kalbyňyzda, öz durmuşyňyzda barlak görende siz nähili? Şu dünýäň entegem şu dünýäň ýörelgelerine uýgullaşak bolýaňyzmy? Tinanşýaňyzmy uýgullaşmaga? Ya da özüňizi Hudaýyň paçalygyna degişli adam ya da ayal hökmüne şol Hudaýyň ýoluna tabi etmeli. Men sizi şu tora barada oýlanmaga çagyrýan. Ene Pawlus berde näme diýär? Tersine pikirleriňizi täzelep ödgörüň diýär. Tersine pikirleriňizi täzelep ödgörüň. Nädip ödgörýän ekenik? Hudaýyň mukaddes sözüni okap, Hudaýyň mukaddes sözü barada hemişe oýlanyp, gije gündüz oýlanyp, diňe şeýle ýagdaýda biziň aňymyz täzelenip ödgörüp bilýär. Eger biz entegem şu öňkü köni endi giden ýolumyzda ýaşap, aňymyzy täze durmuşa turgullaşdyrmasak, onu täzeleme, ödgörme biziň aňymyzda bolup geçmeýär. Ene eger biz aňymyzy täzelesek diýe şeýle ýagdaýda tersine pikirleriňizi täzelep ödgörüň diýe şeýtdiňiz Pawlus da näme diýe şeýtdiňiz Hudaýyň islegine düşünmegi, ýagny Hudaýy nämäniň hoşal etýändigini, nämäniň oňa tem kämildigini şonu bilersiňiz diýär. Biziň şol pikirlerimiz İsa Mesih'te täzelenip ödgörmese, onu biz Hudaýyň islegine de düşünüp bilmeýän ekenik. Pawlus bize şonu ýatlady otur. Hem oň sesini hem eşitmeýär. Hem Hudaýy nämäniň hoşal etýändigini ýa-da nämäniň oňa tem kämildigini biz tapatlandyryp bilmeýär. Aňymyzda, kalbymyzda täzelenmesek, ödgörmesek, Hudaýyň mukaddes sözüniň üstü bilen. Onu biz Hudaýyň erkine, Hudaýyň islegine de düşünüp bilmeýär. Oň sesini hem eşitip bilmeýär Hudaýyň öz mukaddes sözüniň üstü bilen. Men berde sesli ses barada aýdamakda kalbymyzda, ruhumyzda ol şonu salýa, näme etmek isleýändigini biziň kalbymyzda sal, şonu ýatlatýar. Ene men ýene bir gede gaýtalaýan, Hudaý biziň durmuşymyzda käwat ýol nähili görkezýän ekeni, her hili wakalaryň, her hili situasiýalaryň üstü bilen görkezýär. Ol biziň ýolumyzy öz ýoluna tarap üýtgetýär. Biz bolsa entegem öz ýolumyzdan gitmek isleýär. Ýöne şonu biz Hudaýyň ýoluna, ol bizi öwrýän tarapyna ýöretek şonu, ol bize köp zatlary aýan etýär. Ene biz bu barada Yakubyň haty 1-nji bab 2-nji 8-nji aýatlarda görýär. Ey dogallar, her hili finalara duçar bolanyňyzda muny uly şatlyk hasap edin.
Täbäbi imanыңyzyň synalmagy bilen çydamlygyňyň artýandygyny bilýändiňiz. Her bir işte ahyryna çelli çydaň. Şonu kemsiz kössiz berk we kämil bolardyňyz. Eger kimde danalyk kemlik etýän bolsa, goý, ol Hudaýdan dilesin. Hemmelere biminnet we jomaartlyk bilen berýän Hudaý oňa hem berer. Emma ol adam şüphelenmän, iman bilen dilesin. Täbäbi şüphelenýän adam edil, yeliň eýlek-beýlek çaýkaýan deňiz tolkuny ýalydyr. Şeýle adam Repden bir zat alaryn öýtmesin. Ol her bir etýän işine durnuksyz hem iki göňüllüdir diýär. Gaty gowy düşündirilýär bärde. Ýakup güýçli hakykatlary bide ýatlady otyr. Hudaýdaky Isa Mesihtäki durmuşda nähili hakykatlary ol bide ýatlatýar. Ol Ýakup sede hem şeýle ýüzlenýär. Ey dogallar diýär. Men şu sözi gaty gowy görýän. Ol mulaýymlyk bilen ýüzlenip otyr. Ey dogallar diýär. Ey dogallar. Her hili synaga siz duçar bolaňyzda näme diýär? Muny siz uly şatlyk hasap edin diýär. Şol bu dünýäň garaýşyna göre synaglaň içinde biz şatlykly duýup bilmeýär, şeýle dämi? Biz şol kynçylykly pursaty bar öntümidi berip, soň gamgussa batyp otýar. Şatlyk däldi, biz gamgussa batýar, şeýle dämi? Şu dünýäň ýoly boýunça, ýöne Hudaýyň ýoly boýunça bu başgaça. Her hili synaglara biz duçar bolamyzda, muny uly şatlyk hasap edin diýär. Näme üçin? 3-nji aýatda şonu Ýakup bize düşündirýär. Näme üçin şatlyk hasap etmeli? Täbäbi imanyňyzyň synalmagy bilen çydamlygyňyzyň artýandygyny bilýärsiňiz diýär. Täbäbi imanyňyzyň synalmagy bilen çydamlygyňyzyň artýandygyny bilýärsiňiz. Men öz durmuşymda çydamlygyň artmagyny isleýän. Sedem isleýänmi? Şol her bir kynçylykly pursatyňyzy bilen men imanymyň synalýandygyny bilip otýarym. Şol imanymyň synalmagy bilen men çydamlygym artyp otýar. Ene bu bide karakter, häsiýet üçin gaty derur bolan zat. İsa'daky durmuşda. Derur bolan zatlar. Her bir işte ahyryna çelli çydaň diýär. Her bir işte, her bir synagda ahyryna çelli çydaň diýär. Şol çydamlyk Hudaýy hoşal etýär. Çydamlyk Hudaýa şöhret getirýär. Şonu diýär, eger siz çydasaňyz, şonu siz kimsiz kössiz berk we kämil bolarsyňyz diýär. Her bir işte ahyryna çelli çydasaňyz diýär, her synagda şonu siz kimsiz kössiz berk hem kämil bolarsyňyz diýär. Men käwat öldürmüşümde synaglar bolup geçýär. Hakykat aýtsam men ilki bilen şoňa çydam etmek islemeýän. Täze men tenneýem, şoňa garşy durmak isleýän. İlki bilen ýöne Hudaý öz mukaddes ruhunyň üstü bilen ol şonu maňa ýatlatýar. Bu sen häsiýetini ösdürmek üçin, çydamlygyny ösdürmek üçin. Soň men onu kabul etýär. Hudaý şonu öz ruhunyň üstü bilen aýan edenden soň men şu synagy, kynçylygy, şol men häsiýetimiň paklenmek üçin ulanýandygyny bilýän. Soň Hudaýy şöhretleýän. Men sizi hem şeýletmäge çagyrýan. Şol çydamlyk bilen siziň hem kemsiz, kössiz, berk hem kämil bolmaňyz üçin dilek etýän. Men muny özüm üçin hem dileýän. Siziň üçin hem men şonu dileýän. Soň ýene de şol 5-nji aýatda diýär, şol kynçylykly pursatyň üstünden içinden geçip otýar kaňyz diýär. Hem siziň imanyňyzyň synalýan pursatyny, çydamlygyňyzyň ösüp oturan pursatyny diýär. Şonu siz kime danalyk kemlik etýän bolsa diýär, dile diýär menden Hudaý. Ol Hudaýdan dilesin diýip otýar. Parasatlyk şo pursatyň içinde size gerekmi? Hudaý diýär, gel de menden dilek et diýär. Men taňa jogap berjek diýär. Hemmelere biminnet we jomartlyk bilen berýän Hudaý oňa hem berer diýär. Ol şonu size bermäge taýar. Derur bolan danalygy, gerek bolan pursatyny ol danalygy size bermäge taýar.
Yöneti de onun toramalı. Yönü 6. ayette Yakup da vacip zadiyatla diye haçanla diye şol danalığı ya da burada şun dile getiren portatınızda şüphelenmen iman bilen dile gedin diye. Şüphelenmen. İman üstü bilen dile gedin. Ama diye eğer tevneme diye şüphelenen adam edil yelin eylek beylek çaykayan deniz tolkunu yalı bolya. Eğer haçanı bir dile edemede şonu iman bilen dile etmesek onu bir edil deniz tolkunu yalı eylek beylek çaykanı otuyor. Onu bu iman değil diye Huday. Şeyle adam diye şeyle iman bilen dile etmeyen adam nehil bolyan ekeni Rab'den hiç bir zat aların öğütmesin diye. Yürekten iman bilen dile etmeyen adam Rab'den hiç zat aların öğütmesin diye. Tabi bizim imanımız Huday'a hoşal et ya. Şoň üçin bizim imanımız bir de Hudaýyň sesini eşitmäge kömek etdi. İmansyz biz Hudaýyň sesini eşitip bilmeýär, mukaddes sözüňiz bilen. Şu kalmada, ruhumuzda Hudaýyň diýen zadyny biz bilýär. Şeýle hem şol şüpheli imansyz dile getýän adam näme diýär 8-nji aýatda? Ol her bir etýän işini durnuksuz hem iki gowullydyr diýär şeýle adam. Durnuksuz hem iki gowully. Men öz durmuşymda şu açyşyn siziň bilen paýlaşyp oturýarym şu aýaty. Men öz durmuşymdan şu şüphelenen, imansyz dile geden portatlarym boldy. Biz insanlar bizim her birimiziň hem durmuşymyzda şu bolup geçýär şeýle dämi? Aýöne men edil Yakubyň sizi uruklandyrşy ýaly menem eger siz Hudaýyň sesini anyk eşitmek isleýän bolsaňyz onu şol iman üstü bilen şüphelenmän yürekden, pak yürekden Hudaýa dile edin. Danalyk gerekmi size? Soran Hudaýdan. Ol berde aýda otur, jomartlyk bilen onu bize berýär. Biminnet hem jomartlyk bilen şu soraýana Hudaý bermäge taýýar. Ol maňa gelin diýär, men size berjek. Bar ödümne bolanda size berjek diýär. Hudaý hiç açanam beýtip saklamaýar bizden barlady. Şeýle ýene bu senki gydym diýär. Ýöne biz ondan soramaly. Merhamet taýyna ýakylar. Merhamet taýyna ýakylar. Ýene de Ýewreýlere hatda 12-nji bab 5-nji 11-nji aýatlarda näme diýär? Hudaýyň size öz perzentleri hökmüne aydın bu öwüt nesihatyny da unutduňuz. Oglum, Rabbiň terbiýesine beperway bolma. Onuň käýinjine ruhdan düşme. Çünki Rab söýýänni terbiýeleýändir. Kabul eden perdendine temmi berýändir. Terbiýelenmekde çydamly bolun. Çünki Hudaý sizi öz perdentleri kimin terbiýeleýär. Eýsem haýsy oglu atasy terbiýe bermeýär. Eger Hudaý sizi hemmeleri terbiýeleýişi ýaly, terbiýelemese, onda siz Hudaýyň perdendi däldi, çöp düýbüsiňiz. Mundan başga da size terbiýe beren dünýäwi we atalarymyz bardy. Biz olara hormat goýýardy. Eger şeý diýen bolsak, ruhy atamyda hasda bir tabin bolup ýaşamaly dämi? Atalarımız bir de öz bilişlerine göre gysga wagtlyk terbiýe beripdiler. Hudaý bolsa, biziň hem onuň ýaly pak bolup bilmegimiz üçin bize terbiýe berilýär. Adam terbiýe alanyna şatlanmaýar, gaýtam agyry çekýär. Emma şeýle terbiýe alandan soňra ol dogrulukda we parahatlykda ýaşaýandyr. Şonuň üçin eciz gollara gucur berin, epilen dıyırlara kuat berin diye. Şu yerde de görýär. Hudaýyň ýygyna eýerýärler elbetde. Synagdan geçýär. Şu synaglaryň üstü bilen Hudaý özüne iman etýärleri terbiýelä otur. Ene biz şonu görýär şu yerde de. Terbiýelä otur. Oglum diýip ýene de bärde şol Ýewreýlere hatyýadan aftar bir de şeyle yüzlen otur, oğlum, gıydым,
Rabbin terbiyetine bipervay bolma diye. Hem ol bide şo hem on käyincine ruhdan düşme diye. Tabi soň şol terbiye Hudaýyň terbiyetiniň miwesi biziň häsiýetimizi hasem gowlaşdyrýar. Esas maksat şol. Hudaý öz süýýänini terbiýeleýär. Şolun bize köşeştirme vermeli. Öz süýýän ogluny, öz süýýän gyzyny terbiýe berýär. Hem öz kabul eden perdentine temmi berýändir diýär. Hudaýyň terbiyeti bize köşeştirme vermeli. Täbi Hudaýyň süýgüsini görkezme. Hudaýyň süýýändigini görkezýär. Hem Hudaýyň öz perdentini temmi berýändigini görkezýär. Şonu ýatdan çykarmalydyr. Şoň üçin şu awtor berdi, siz terbiýelenmekde çydamly bolun diýär. Çünki Hudaý öz perdentleri kimin terbiýelep otýar diýär. Çydamly bolun Hudaýyň Hudaý size terbiýe berene. Täbi Hudaýyň esasy maksady şu terbiýe üstü bilen bizi hasem köpräk İsa Mesih'e meňdetmek. Biziň häsiýetimiz şoň İsa Mesih'däki täze durmuşa gawat gelmeli. Terbiýeň üstü bilen biz şu zatlar görüp otýar. Şonu ýatdan çykarmaň diýär. Siziň öz şu dünýäwi atalaryňyz size terbiýe berýär diýär. Soň näme üçin biz şol gökdäki atamyzyň hasty şoň terbiýesine biz tabin bolup ýaşamak bize berdi ýatlatýar. Hasem. Ene şu berde gökdäki diýe ýerdäki atalarymyz näme? Olar şu öz bilişlerine göre gysga wagtlyk bize terbiýe berýän ekeni. Ýöne Hudaý diýe berde Hudaý bolsa biziň hem oň ýaly pak bolup bilmegimiz üçin edil Hudaý ýaly pak bolup bilmegimiz üçin bize terbiýe berýän ekeni. Hudaýyň terbiýesiniň belli bir maksady bar. Siziň üçin hem men üçin oň maksady biziň kalmadyň pak bolmagy. Häsiýetimiziň hem İsa Mesih'iň häsiýetine meňdemek üçin Hudaý şeýle etýän ekeni. Elbetde berde awtor ýene bize ýatlatýar. Adam terbiýe alanda şatlanmaýar. Menem şu terbiýeden geçip oturgam, şatlanmaýan, mene köp agy bolýar, köp ýürek agyry bolýar menne. Ýöne men şu Hudaýyň eliniň men öz üstümde digini görýän şu pursatlarda. Şoň üçin berde diýe 11-nji aýatda adam terbiýe alanda şatlanmaýar, gaýtan agyry çekýär diýe. Şol çekýän agrymyň üstü bilen biziň häsiýetimiz entegim, karakterimiz tämirlenip otýar. Şol wajib berdi. Şol agryň içinde biz Hudaýdan ýüze urmeli däldi. Eýsem Hudaýa tarap öwrülip, oň sesini hasem ýakynan eşitmäge biz ymtylmaly. Täze şu pursatda ol biziň bilen hasem ýakyn şol agryň içinde Hudaý ol biziň öz sesini eşitmegimiz isleýär. Ýöne şeytan şol agryň içinde bizi Hudaýyň ýolundan adaşdyrmak isleýär. Agryňyň içinde gaty serasap bolmagy men sizi çagyrýan. Soň berde 11-nji aýatyň ahyrynda awtor bize näme diýär? Şol terbiýe alandan soňra diýe biz Hudaýyň şol synaglaryň terbiýeden geçemeden soň terbiýe alandan soňra ol kim? Enne şu terbiýe alan adam ýa-da aýal ol dogurlukda we parahatlykda ýaşaýar. Terbiýeň miwesi näme ekeni? Dogurluk hem parahatlyk biziň durmuşymyzda. Men dogurluk parahatlyk isleýän öz durmuşymda. Siz isleýäňizmi? Men bilýän, siz öz durmuşyňyzda elbetde kalmada, aňymyzda her birimiz parahatlyk isleýär. Täbi Hudaýyň şol mukaddesy bize ýaşaýyş berýär hem parahatlyk berýär. Men siziň hem şol dogurluga, parahatlyga eýe bolmagyňyzy isleýän. Hudaý size terbiýe berende onun ýüze urmaň. Eýsem Hudaýa tarap hasem ýakynlaşmaga sizi çagyrýan. Ýene de diýär şol 12-nji aýatda Ýewreýler kitabynyň şonuň üçin ejiz gollara gujur berin, ejilen epilen diýillara kuwat berin diýär. Size güýç nereden gelýän ekeni? Hudaýdan gelip otýar. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Hudaý size kömek etmäge taýar. Ýöne siz şoňa iman etýänmi? İslenlik pursatda, islenlik ýagdaýda Hudaý size kömek bermäge taýar. Biz ýene de başga da bir näçe aýatlarda görýäs, şonu ýene
Petrus 1. bab 1. 6. 7. ayetlarda näme diýilýär? Şonuň üçin hem muňa yürekden şatlanyň. Häzirki wagtda, gysga wagtlaryň synaglara duçar bolup, gam gussa batsaňyz-da, bu synaglaryň siziň imanyňyzy berkitýändigini bilin. Hatta pani altın hem otda saplanyp synalýandyr. Şeýlelikde altından has gymmatly bolan imanyňyz synagdan geçip, İsa Mesih ayan bolanda size övgü we şan şöhret getirir diye. Petrus'un bir de yatladı otur. Siz senin durmuşuňyzda İsa Mesih'teki durmuşuňyzda sinag gelenne onun kaçmaň diye. Sinagyň miweleriniň nähildigini Petrus'un bir de ayan etip görkezýär berdi. Gysga wagtlaryň hemmeler İsa'daky durmuşda sinaglara duçar bolýar. Gysga wagt şu wagtky şu durmuşda şonda siz şeýle ýagdaýda gam gussa batmaň diye. Näme üçin Hudaý şu yerde Hudaý seniň bilen nähili oduň içinde, nähili synagyň içinde bolsaňyz siz özüňiz ýekidelde Hudaý bilendiňizi görüň diýip, şoň üçin Petrus diýip gam gussa batmaň diýip. Bu synaglaryň siziň imanyňyzy berkidi oturanlygyny bilin diýip. Haçan siz imanyňyz berkidenne şol iman üstü bilen biz Hudaýyň sesini eşitýär. İman üstü bilen mukaddes sözüni Hudaý biz görüp bilýär. İman üstü bilen emmeler. Şu nähil synagdan geçip oturan bolsaňyz da Petrus de şonu Hudaý siziň imanyňyzy berkitmek üçin ulanyp otur diýip size ýüzlenýär Petrus hem. İmanyňyz siz berkä otur. Hem häsiýetiňiz hasam paklanip otur. İsa Mesih'iň häsiýetine meňde otur. Şonu beýlekler görüp, olar hem siziň bilen bilelikde Hudaý şöhratlandyryp oturlar. Biz şo barada oýlanmaly. Ol şeýle hem şol berde biziň imanyňyzyň altından hasem gymmatlydygyny görkezýär. Altından has gymmatly bolan imanyňyz synagdan geçip diýe şol synaglaryň üstü bilen İsa Mesih ayan bolana size öwgi hem şan şöhret getirir diýe. Näme öwgi hem şan şöhret getirýän ekeni? Şol synagyň kynçykly pursatyň içinde biziň imanymyz soň bize öwgi hem şan şöhret getirýär. Menem şu okan ayatlarymyň üstü bilen siziň imanyňyzyň berkemelini dileýän. Goý Hudaý size kömek etsin. Gynansagan biziň şugunky gepleşigimiz tamamlanýar. Ýöne men sizi ýene-de eneki gepleşigimize goşulmaga çagyrýan. Häzirlikçe hoş sag bolun. Senin adında günem yolunu bütün kalbimi sana tapşır.